Adamın durmuşunda kendat bolup dur. Käsi bar zadynyň gadryny bilýär, käsi bolsa gadryny bilen ok. Gelin bolsa häzir adamyň durmuşunda maşgalatynyň gadryny bilmeýän adama tomoş edelik. Akılım samsıgaýarmy mä geler häzir. Aylar Oy gelle tanyrym jaňatar nädir? Kakı Qyydym, gowmaýa diýleň. Aneçen? özayna. Aylar, mene işden gelendim. Gelsen gelipsiň da. Aylar sen maňa çay suw berjek gelmi? Hatta yatan ýerimi däme ýyňlaman soň, haçany görseň şu aýnaňy oturýan. Oturjak. Näme ýatdan çykardyň bu aýnany, ýatýan ýerini, öýi kim alyp berenni? Bar özüň bişirde iý ber. Mesa hyzmatkar däl. Bolýa. Kakı madidir ayda. Näme qyydym saňa jana har bermedimi? Uzakluğun aynağını oturup birbirine burlaşıyor. Wah qyydym. Ha bile jana har ýertbamy? Ene qyydym. Kakı işte kankalarlar bayda. Ve günle atfolyan. Aylar, sen näle adam? Uzakluğun çağan aştaklap. Aç bolsun, dok bolsun, ol meni işim. Wapşada ejeme jaňa deýinne. Ejeňmi? Jaňa dönlejeňe. Eje, bu mekana öýde uly gowukdydyr otyr. Men ýaşap bilemagyn nimiň bilen. Kovýar etdiýdin, çağatna maryp gitsin. Eşitdiň dämi? Goşuň alýan, çağaňa malýan da ýöreýän öýden. Men sana gelemde çağallälim. Kör qyydym. Şu kapıdan çıksan soň iýde ýol ýokdur. Men öz ýolumy özüm saýladym. Kör qyydym. Düş maşinden. Düşsün diyen sana maşinden lan. Maşyny kim alyp bereni ýadyňdan çykardym öýdän sen. Bana kadar kılla maşin men adıma dur değil mi? Düş maşinden. Han sen meni aljakdyň. Sen ya koça dolu hayt yığınayın ben seni söndüm. Neler etdim durmuşdu. Samsıklık ettim. Kakı. O qyydym. Kakı biz öyle varsak nahar yersin mi? O qyydym. Ha bile eje nahar şirip beresiň. Gidem ýüşüp nahar ýok bolýarmy? Ýör anna. Kakı bir minut. O gençler biz tanış. Ýok qyydym. Gowunyň öder. Hudaý da bize nä tanış. Allah'a şu durmuşum. İki ýere ýygyna gaýtaryp bolaýsa da. Gelin bolsa häzir şu geliniň durmuşyny ýygyna gaýtaryp görelim. Görelim, öz eden işine puşman etdiýämi ha, ýa eden okmy ha. Kimem barsaňyz maňa jaň etmäň, utanaňyz okmy biriniň geline jaň etmäni. Ece kakı baça nereye? Aylar. Ana kakyňam geldi. Yes. Kakı. Qyydym. Mekan sagaman geldiňmi? O geldim. Siz gowmy? Çaý nahar taýyn iý biçeli, sen gelerine garaşdyk. Ýer qyydym. Ay malades. Bugün näçeli galdың? Dersi Ay malades. Durmuşda esas zatlaryň biri wagtyň gadry dälle, wagtyna adamynyň gadryny bilmeli. Maşgalaňyz barka gadryny bilen. Maşgalany ýykmagan zat, onu bolsa dikeltmek kyndyr. Adamlar dünýäsi bu sany tamamlaýar.